2003-nji ýylda Italiýanyň dünýä meşhur Ligaus barlygy merkeziniň arheolog alymlary häzirki Mar şäherinden 70 kilometr daşlykda ýerleşýän Ajoýunyň medeni oturumuna arheologiýa ilmini öňjüli goşunt goşýan ulluqan tapyndylaryň üstünden bardylar. Olar 3-nji belgili gonamda hakyky tohum ütiniň istihanlaryny, galyndylaryny tapdylar. Alimler Ajoýy medeni oturumundan tapılan itleriň süňklerini barlygdan geçirenlerine, häzirki tohum itlerimiň dürli eýýamlarda başga itler bilen garşyp gatışma sebäwar bolman, ognaman, gadymy dog tohumynyň asylky bolşuny saklap galanlygy aýan boldy. Tohum itleriň süňkleri laboratoriýada düýpli barlygdan geçirilenine alimler itleriň biriň eýýamyndan ozalky eýýamyň 2460-2200-nji ýyllar aralygyna ýaşap geçenligini subut etdiler. Ol gaýdawsyz, wepaly, güýçli, çydamly, atlyny atyndan düýelini düýüsünden agdaryp bilýän hakyky alabay tohum itlerimizdir. Gatyrlardan gaýdyp netile geçip gelýän rowayaty görä türkmeniti alabay dem tanapy kültürlerini otoranlygyny duýan mahaly, eýetiniň ýüregine ýükse bolmalyk niýeti bilen adam aranyň ýok ýerini gözläp, dağdyr derelere, çöllüklere gidip can berýärmiş. Heýde ýürekdeşligiň mundan aňry çägi bolup bilermi? Sultan kakadı Karabas. Özüm adi Akkuş. Pelvan köpeklerimizin biri. Avraylı köpeklerimiz. Ölgaplan diýen tüm neslinden adamın ha galtaman. Hılıtın adı Goňurja da. Goňurja Irakdan gelýär. Kör gaplanyň birinji ogly Gatmandan gelýär. O Gatman diýen item gaty batylyk dolan Türkmenistandan ad alyp, kör gaplanyň Orşeýde gidende de gaty ad alyp, ýa-ni diplom alyp, kubuk alyp gelen itler kör gaplan. Tümňa ady Basir.
Men gittim adi köpekta akkuş diyen tohumutinin neslinden. Şu itin adı limon, bu arvana tohumutinin neslinden. Ben buna limonu, şu limonları koyarım, ben taktım bulutun adına. Benim basarım, benim aklanım. Hoş. Hadi hoş. Türkmenlerin tarihi barada bir kisiracık rivayetine Türkmenlerin vefalığı, iyesine vefalı yenlemesini halallayanını ve ikisam çopanın arasında ne sunyalak bir vaka bolun. Bular men şu itimi taşlap, şu sürüyünü şuna ananıp, 3-4 günlap giderin. Näme möjek gelsin ya oğru gelsin, şu itime ananıp giderin, şahirede giderin, hem bergem giderin yolu. Şu itim barka gelip näme alıbilseniz sırdan alıver. Ay men ne on tinak koran alar ne eyleki yolları. Abolya dip bul gidiye taşlap itine ananıp şu Türkmen janawar alava itleri iyesine vefalık da bu barlama için özüm piyada değerli dünya milip geliyor şu. Dünya üstünde gelip indi sol malın daşından ayrılanıp alacak da indi ol oğran değil yana bir fiina şu iti barlama için edilen var da Türkmentini. Son için gelip sürüyün daşından aylanıp şu usurdan mal alacak yalık nemede uğranına yankı it bar bir yapışıp dünyanın boyundan tutuyadı. Yankı dünyanı yıkıya. Bey bulay diye it vefalı diyenler katını mekan bu bana hellerce geliyor şu taydanım yankı duran kaç gidiyor. Şey bana itin vefalılığı. Şu itler itimiz olan vakti bir ova gittik ya Toyota magidemizde şulara inanıp arkayın gidip biliyor. Bu itler ne şeyle adama vefalı bul ya sıra möjek gelen yağdayında yavur sürüyün kaptanından geliyor kan yılan ol bul neme dayan vakti özün görmengini öngürtüp görüp adamını boğrayalar. Bu manaydan da adama çoponu mağala vefalı it vefa diyen nemesini saklaya da bulur. Yani şu kaka tarafta kara yekemen bir atlanan it bolup. Sol o tarafta sırtlan yine kayan bolan soğun şu sırtlanlarda aynam alttır be. Sırtlan diyen hayvan gelenine bul hükman bir yerini goporman ya yolman gidiyen hayvan derler be. Şu Türkmenleri şu sırtlanların alıp şularda da yürekkullük bilen yapışıp şu özünü görköyen da Türkmen alavaytları. Tebigat bu bir kudrata. İtler emedil adamlar ýaly. Durmuşyň hökümini hiç kaçan ünsden düşürmeýärler. Çağı öndürýärler. Olary ösürüp ýetişdirýärler. Şey dip nesil ýitirmedlik pardan berçay edýärler. Rowayat. Günleriň bir güni Allah Taala Musa peýgamberi ýanyna çagyryp şey diýenmiş. Ey Musa peýgamber, bikär gedip ýörmede işle, men sana bir sürü goýun bereýin. Şonu bak diýipdir. Musa peýgamber sürüýüni bakmany başarmandyr. Ol lapyk ýene Allah Taala'nın huzuruna bar.
Ey Tanrym, bu möhümü men bitirip bilmedim. Goyun makmak pişe gatı ağır ekeni. Goyullar men asıl ähirin oklar. Maňa bir kömekçi ber diýenmiş. Allah Taala pikirlenip ağır şey diýipdir. Men sana kömekçi bermäýin. Her kimin öz resmi bar. İkimiz şeýle karary geleli. Sen hol çalbarsy dağı görýänmi? Sürüýüni dağın eteginde sakla da dağa dırmaş. Öňden ullokan gowak çykar. Gowagyň içine gir. Törde bir kapı vardır. Şonu aç diýipdir. Musa peýgamber Taňryň aýdy şeýal edipdir. Tördäki kapyny açyp ýetişmänkä içinden möjekler atılıp çıkıp dağın eteğinden otlap gören koyun sürüsünü darap, payhın edip başlaptırlar. Musa peýgamber alçyrap ýene Allah Taalaň huzuruna häzir bolup şey diýipdir. Ey Taňrym, bu näetdiň molly? Sen salgy beren gapyňdan aç möjekler çıkıp sürüýüni darap, goýullar kerçelap gutorup barýar diýenmiş. Allah Taala haly perişan Musa peýgambere garap, sen ýene gowagy gir, törde ýene bir gapy bardyr. Şonu aç diýipdir. Musa peýgamber ýene biýalaş dağa dyrmyşyp, gowagy girip tördäki kapyny açypdyr. Kapıdan iki tane ağlabay top okuyal olup atılıp çıkıptırdı, koyunlar darap yörün, ağaç kurtlar kerçem edip taşlaptırlar. Yine, şu vakadan son ağlabaylar çopollarla bağır bağdaştırıp, olun odu bilen giyirip, külüyle çıkıp yaşa verenmişler. Türkmen itibarada gurrun edilenine bir gati çoğun oylanışlı gurrun etmeli sebebi Türkmen iti diýilende men şu çopalın yanına bolyan alabaylar gözümüne gelýärdi. Şu çopanyň it bilen gatnaşygy. Mumman şolaryň arasynda dürýän gatnaşyk, dostluk, sırdaşlyk, birhili rahiplik duýgulary gözüňe gelýärdi. Bir Türkmenlerde bir söz var. Dost derdiň dermanı däldir, derdiň özüdür diýe. Bu gati oynaşyk aýdylan söz, dost bolmak üçin ol ýöneköy howaý bir düşünje däli. Hakyky dost bolmak üçin dostunyň öňündäki jogapkärçiligi şol derdiň özüdür diýe. Dert çeken ýalak. Şeýle bir rahip bolmaly. Şu meselede adam bilen itin arasyndaky gatnaşyklary pikir edýän bolan men şu öz ýazan eserlerimde, poetlerimde, hekaýelerimde hem-de filmlerde 3 sanada gözüňe tutjam, adam, tebiat hem haýwan. Türkmenlerde umumen adamlaryň arasynda bir gürrüm bardy. Haýwan diýip şu peýjek bolar, şonu haýwan diýip nime diýerlerde. Şol haýwan sözüne berilýän many Türkmen itine kıvapdaş gelen ok. Sebebi haýwanam bolsa adam ýaly hem duýup bilýär, hem de duýýar. Diňe it gepler bilen ok. Men şu ýannym filmini alamda ilki ýanymy prozada ýazdım. Kıssa ýok munda. Şonu şu itin häsiýetine mahsus bolan bir topar alamatlary görkezjek bolup son filmde şu zatlar hazam ýaýlanýan dikdi bir ýeli. Şu filmdeki alaway bilen sadyň arasyna gatnaşyk hazam bir ýeli. Ýeli bolýar, bir ýeli bir-birine rakip bolýarlar. Şonda bir wakany dramatizm diýär bir ýeli çoňlaşdyrjak bolup alaway etorlaýar. Näme boldy? Yine et orlandy. İýdi barmy? Ýokmy? Bi. Kim kana et orlaýan? Yer bolýar. Ýataly. Öz janyny ynanýan
hayvani ikilik eden ýaly bolýar. Ýogsa çobanlar goýnalaryna hukman o hakyny berýärler bolun, emma her gün şu asyl goýlan et bir ýyl ýitip gidýär. Serede otursalar alaway ogurlayan eken. Näme üçin ogurlaýar? Bäp alaway bolup çykdy. Hayvanlar da. Men akbakmaga analyp ýörse näme? Öz sırdaşı, öz dostuna hıyanatçılık eden ýalyk, şoň rızkyny elinden alyp giden ýalyk bir ýyl nime diýerler. Şu taýda bir adam bilen baş gahrman bilen şu alawaýyň arasyndaky gatnaşyk, şunun arasyndaky duýgu pikirler, şolaryň bir ysnaşykly ýaşap, her gün şo bir bolup geçen wakalar sürüni öýre köp alawaýam kömek edýär. Alaway näme buyursalar edip ýör. Alaway hemme zat duýup ýör. Sadyň trag ykbalyna çenli duýýar. Şeýle bir duýgur it şu rakiplik görkezip ýören it ikilik eden ýaly bolup şu it ogurlaýar. Şonu sadyk iti gaty erbet ýenje. Dönük! İlk bana oğri! Yenin kurumdan yetin seni! Neren doğdun tutsun seni! It öýkelek gidýär. Soň goýnyň ýerine düşüp ýörkä bir hili alawaň ýedini görüp, ýyzarlap, ahir barya bir gum depesiniň aňyryna jeredýär bolun. Alaway ene möjük, bir kuşsanjak möjük çağalary. Şu taýda düşünüp galýar-da. Alaway öz düşünýärli, aç gözlük edip dälli, ene möjükden önün öz baralaryny ýidirmek üçin et ogurlaýar eken. Şu taýda sadyk özüniň güýdeklik edenine düşünýär. Ýagdaý agyrlaşýar. Soň sırkowlap öýüne agzyna suw damdyryp ýatyrykalar. Şu taýda bir gaty täsin bir zady aýdatym elede. It bir hili haywanam bolsa şu aradaşlykda belkem 100 kilometrdi bilemek şonun şu sadyň agyr hally iň soňky demin sanap ýatyşyny duýup şuň ýanyna gelýär. Kapıdan girenle ağzına suw damdyryp ýatyran gahrmanymyz biziň filmde bir hili özüne gelip şonu alawaýyň geleni diýär, meni galdyryň diýip galdyryp kapada edýän alaway gelipdir. Şu taýda ikisiniň arasyndaky dymyşlyk bar. Dymyşlygyň aňyrynda giden bir topur duýgu pikirler barda. Şu taýda biziň baş gahrmanymyz ýerine ýetirýän Amahan Durdiýew gaty täsin bir sadygyň içki dünýäsini görkezdi. Şu taýda itiň gelenini geň görýär. İkinci şu geň görmek duýgusy begenç duýgusyna geçýär. Hemme de gözüne, gahrmanyň gözlerine aýan bolýar. Item seredip durýar. Üçüncüm şu itiň şeýle dostluk gatnaşygyny sarpaty üçin şol gumdan gelip halynyň habar almaga gelenini duýanýaly. Şonu üçüncü duýguda bir hili pozulup gözleri ýaşarýar. Şu taýda biziň geçjek bolan adymyz şu hayvan diýerler-de, hayvanlar bir geplep bilen oklar. Bu temany men umuman öz dürejülimde dowam edip ýörün. Häzir iner diýip bir kitap ýazdym şonu. Möjekler hop awanana möjekler tarabyndan şu türkmen itlerini görkezýän hıcuni, gayratını, mertini hiç yazıp akıl yetirirler. Şol ocağı koruyacak bolup, şol emleği koruyacak bolup,
şoň edýän zady şu möjüklere gözsüz watyr diýende bir topulup şol kezekiniň emlegini dalaş edýän diýen ýaly gözsüz watyr ýaly topulup şular bilen garpyşyny men öz gözüm bilen gördüm de. Necip? Hadi vurun canavar, ne muttur sana? Bir kuş kurmulunda adam yok kalı, dur. Nire var ya? Dolun niye? Ağlamay. Şoň üçin türkmen itleri mumman alanda bizim itlerimiz katı oğudan, seyretli, alabaylar. Bir hili gözlerine duygulary var, pikirleri var, seredende. Kaharını getirende gözleri hirsiz bolýar, emma pewatyna gelip beren bolsa bir hili mehr var gözlerine. Men şu zatlaryň hemmesini sinetdim de şu yanım filmini alamyzy, soňky iner powestini ýazamda da şu zatlar gözüne getirýänler. Bir hili eýetine bolan sevgi, hormaty, gurunu buloylap, kellesini çaykap gelip ayaklarına sürtünüp, sipalap bir hili şoň ayaklarynyň arasından geçip, şoňa yallaklama däl, şoňa hoş niyet bir hili dostluk gatnaşyny görkezýän diýip hasap edýänler bir hili. Gaharlananna, mysal üçin eýesi ýa dosty, çopun eýem gurunu gysyp çetdi men azar bermeýän şoň derdini ýitileşdirmeýän çete edil adam ýalyk bolup sesini çykarmana oturanda. Şoň üçin bärde şol çopanyň ozunyň oz bilen ýerip külü bilen çykýar diýsen hakykatda şol. Hakykat. Sebebi çopanyň men çopan ýana ol öýlerde de saklanýar etdiler. Goramak üçin näl ol bärde gaty dar düşünjeli bol. Öýü goramak üçin it saklaýar diýen düşünje däl. Ol bir maşgalan agzaty ýok buna garamaly. Şoň üçin türkmen itleri mene edil adam ýaly bolýan. Tek bu haýwanyň hüýhesine mahsus bolan alamatlary görkezip, dogul görkezip bilemzok da biz. Şu bizim prezidentimizin Türkmenin halatyna, Türkmen halkynyň şaýsepine, bedewlerine, hem-de itlerine, harja goýunlarynyň şu bizim kadimden gelýän uly baýlygymyzdyr, hem-de awraýmyz diýip aýdanlary bar. Şu aýdanlarynyň dem uğralyp, şory ösürmek barada, awraýny galdyrmak barada, halkara kinologiya salıp şo ýerden dünýä adyny belli etmek barada bize ýol açdy. Bizim şo işleri geçirmek üçin Türkmenistanyň kinologlar klubyny açdyk buýsanç diýip. Şu klubyň öňünde gaty uly işler durýar. Şu nime açylan soň hasam soň wagtda goglaşan tarapy itleri gorap saklamak, olaň saglygyna seretmek esasy işler bolup durýardy. Bu ýanky klubumyzyň itleri saýlap seçip gowlaryny döretmek, ol bir tarapda ýanky ýarışlary geçirmek, onuň ýanky sergileri geçirmek, başga gözden geçirmeçleri geçirmek, onuň daşary ýurtlara itleri çykaryp o ýerde görkezmek sonra mümkinçiligi bar häzir şu mümkinçilik döredildi. İtler barada kän işçinatlar, Türkmenistanda kän işçinatlar Rahman Gıtık Tecen'den, Geldi Sakal Beherdenden, Tari Meret Kakadan, solun
so döwürlerde men kakam hem so itle bilen ýa-ni işläp it taýlap seçmekde, itleri döretmekde. 50-nji ýyllarda adalan Türkmenistanda adalan itin biri 4 göz. Son 60-njy ýyllarda Aşgabatda hemde Türkmenistan köp ýerinde adalan itler biri gara göz. Son şu itleriň ýa-ni gadymdan türkmeniň gadymdan şu itler başga ite goşman, şu getiren durkuny saklamak üçin ýa-ni ýaşylar işläp geçipdir. Kakam sonra goşup şol bilen alyp şol bilen bilelikde şu iş alyp barypdyrlar. Soňky ýyllarda belli itler bar. Türkmenistan adalan akkuş. Onun akkuşdan öň ak ekemen diýip bir Türkmenistan oýun diňe Türkmenistan däl, ýa-ni akkuşam, ýa-ni ak ekemenem. Bula dünýäň köp ýerinde bellitleriň biri. Şu biziň prezidentimiziň alaba itlerini goldap beren görkezmeleri bar. Şu görkezmeler biziň hemmämiz şu ýerine ýetirer. İtlerin ağrını hem dünya kinologiyasyny salyp dünya belli eder şonu.